Lebap vilayatynyň Kerki etrawynyň ençeme daýhan birleşiginde apy tupandan we güýçli ýagyndan ejir çeken owa hojalyk ekinlerine indi mör-möjekler şolsanda çekirtgeler hüjüm edýär. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan kärenneçi daýhanlar özlerine döwlet tarapyndan kömek berilmeýändigini bellep, bu ýyl hasylyň juda pes boljakdygyny duýdurýarlar. Kerkiniň çekiri, daşlyk, mukurýaryk we Lebap daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna ýetişip oturan buğdaýlara, kartoşkalary we baglara günorta günwatar sebitden çekirtgeler, mör-möjekler hüjüm edýär. Bu ýagdaý inni 2-3 gün bäri dowam edýär diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 6-njy maýda gurrun berdi. Kärenetçi daýhanlar ilk wada dürlüş bolsanda kömelek keselleri zerarly ençeme gektar meýdanda owa hojalyk buğday ekinlerini ýitirendiklerini aýdýarlar. Soňra da olar apy tupandan hemde güýçli ýagyndan ziýan çekendiklerini we bulardan aman galan ekinlerini mör-möjekleriň zaýylaýandygyny aýdýarlar. Ortaça 35 000 gektar ekin meýdany zaýylandy diýip Lebaply daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda kärenetçi daýhanlar şertname esasında gowuça, buğday yer alması we şu nuryaly owa hojalyk ekinlerini ösürüp ýetişdirip döwlete hasyl tapşyrýarlar. Döwlet hem öz gedeginde daýhanyň tehnika dökün we suw üçünçiligine ýardym bermäge borçlanýar. Ýöne Lebaply kärenetçiler döwlet resmiýetleriniň özlerinden habar almaýandygyny we daýhan birleşiklerinden soraýan kömekleriniň de netijesiz galýandygyny aýdýarlar. Yeterlik derman serişdeleriniň ýokdugy bu meseleni çylşyrymlaşdyrýar. Tehnika onsuzam ýetmezçilik edýär. Döwlet resmiýetleri halymyzy soramaýarlar. Häzir daýhanlar çykgynsyz ýagdaýda. Bu ýyl hasylyň öňki ýyllardakydan hem juda pes boljagy ikuşsuz diýip Lebaply daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Kerki etrap häkimliginden kommentari alyp bilmedi. 27 aprelde akşam ara Türkmenistanyň günnor sebitlerinde hususan da Lebap vilayatynyň çäklerinde güýçli tupan turdy. Şeýle-de 4-nji maýda Lebapa ýene güýçli ýagyn gelip bir hepde ozalky harasatdan dolu dikelmedik regionyň ýaşaýjylary goşmaça kynçylyklar bilen ýüze-ýüze boldular. Adatlyň habarçylary bu tebii harasatlaryň ikisinde hem beýlekler bilen bir hatarda owa hojalyk ekinlerine güýçli ziýan ýetendigini habar berdiler. Ejir çeken ilat harasatlar barada dymışlygyny dowam etdirýän häkimetlerden häzirki güneçenli himayatyň ýokdugyny aýdyp gelýärler. Bu harasat we daýhanlaryň ýüze-ýüze bolýan kynçylyklary ýurtda azyk gytçylygynyň ýitileşen mahalyna gabat geldi.